Senin qowmy? Owy, sen gowmy? Awa, ýaşy benim qowy. Ýadyňa düşýän men sana bir toýdan öňür surprizim bar diýdim. Düşýä. Ana şoň şo surpriz bilen gezege geldi. Aha, näme sürpriz? Çay aldım. Oo, поздравляю. Awa, spasiba. Görsem bolýar, barsam bolýarmy? Gel garaşýa. Başka vakit yok mu diýsen. İlk waktyny tapdyň sene. Hayır. Bana karanlık götürüyorsun. Lampa koydu ara. Selam. Allah sana soğuk. Belum sana soğuk geldi çayına kaçacağız. Lampa Soğuk geldi çayına soğuk. koydu. Sağ ol. Lütfen. Öýüňizde çara içmez hiçem.